51. Celete dersi fıkıh müyesserden nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi vel minna fıkıh müyesserden namazın fasit diyen dağıtlarına var. Namaz nemelat fasit diyer. Bu gece galiben 4. celete bırakışın hakkında. Şayet 3. celete olsun. 13. muradına vardık. Eğer avret namaz guzar der esnaya namaz bir müddet eda yikrokun berahne geldi. Namaz okuyan adamın avreti bir rukni eda etmektir. Mıqdarsa açık kaldı. Bir rukun ne müddet? Kıraat bir rukun. Ruku bir rukun. Secde bir rukun. O zaman hemen namaz okuyuptun. O zaman hemen birden de yel vur ya da orada avretin bir kaptan açaya. Onun için şurada alakam yapsan şunda müşkül yok. Ama yok açık kalıptır. Sen de bana hakkı ruku ettiğin için açık kalıptır. Bir rukun bol da şu tuğretinden namaz ne mi fasit böyle. Eğer ehyanın hemen okuyup işler kimde piş geliyor? Dinanlarda piş geliyor. Düzde namaz okuyuptu. Yel böyle musafirçilik böyle. Ya şuna mensup yağdaylar böyle. Şunda bana yel vura bir el nasiptir biliyor musun? Şuna ne alakası çekiyor. Şu adacık vakt görünmeklikte avratın irat yok. Yani irat yok diyelim. O şuna da gaim olmak için şurada görünmesin. Ama yani görünse bir rukun eda olmadan önce üstad subhanallah adim diysen bir rukun yetiriyor da bir rukun yerine. Şun yalak mıqdarsıdan ber dolasan ne olacak? Şol namazın yerine olacak. Yok namazın olacak. Ondan sonra onlarla ne mi? Namaz okuyan adamın bedenine diptir. Ya könüğüne diptir. Ya mekanına diptir. O da yan kıyalak bir rukun eda eder mıqdarsa necaset bu diptir. Hamana ne yaparım orayı? Sen bir hali var. Halin bir setinde namaz okuyup durdun. Birden Allahu Ekber deyip duranın şu yadın açıyor. Şun şitat haram değil. Bir adam ayağını yerden kaldırmayacak. Tüyşeyen şeyler değil. Evleyin. Şu tuğratında sen ne yapacak? Namazın eda olacak. Ya hemen sen düz okuyup durdun. Allahu Ekber diyenin şol. İneyle kemşet duranın şu ortam malakım doğru. Secdet çekkendiği, ruku çekkendiği ama bir necaset var. Ayağını yerden kaldırmayacak. Yani tüyfele akınam 2 kadam ile 3 kadam eve gitmekteki esada var da. Ya kaptalı ha uluyardın. Şu tuğratında sen namazın ne mi eda olacak? Ama yok durup durdun namazlık. Namazlıklı durup durun ya namazlıklı durup durun. Sonra yardım oluşup dururken ne mi? Bu namazlık ne mi? Fasitmiştik. Ondan sonra ya şu tuğratında yani harammıştık da şu tuğratında namaz bolacak derdi yani. Hop o merseniz ne mi? Eğer ehyanın namaz okuyan adamın tutkoyu olsa namazın içine bir tane tutkoyu tutarsa değerli yata şu tuğratında namaz kullen fasit buluyor. Son vakti bir adam tutkoyu tutanını ödün bilmiyor da. Ödün bilmeyen de ne mi oluyor? Sen emmandan yel çıkmaklık ihtimali beterken oluyor. Yoksa şu uku diyen de adam var ya hakikatinden derdin polmuyor ahi. Ukun ne mi dert poluyor ediptirler? Son uklandı emmanın oluşuyor. Emmanın oluşan hotfat ne mi oluyor? Adam emmandan yel çıkmaklık sebep oluyor. Şu uklamaklık şöyle şeriattan da beraber edip koyupturlar. Şu tuğratın eğer ehyanın birini tutkoy bolsa namazı tutkoy tutsa o namaz bozulupdur ya mesela namazı okuymak hak etmek gerek. Öwürlemek de gerek. Belki bir adam näme? İhtimalken dehette bozulsun. Bir adam eger de 16-njy murat näme? Bihuş bolasa, birden namaz okuyup da tutkoy bolan göre bihuş bolupdur da. Ya başy meclisi go bihuş bolupdur. Şo turatynda bu da namaz bozulýar. Onun ýerinde näme? Eger dipdir, eger hoşit der hengami namaz guzar, mesrufa aday namaz bamdad oturur. Ta wada iki urun başlarda. Bir we ikindi namaz, bir we erti namaz. İkindi namaz okuyup duqan, yatık qalıptırdın, uladın nefsin uğruna gidiptirdin, ahir vaqta çıptirdin, innallahı hamode, gün nebeti öz çetini hakkı aşağı kurdun. Sen Allahu Ekber deyip durdun, 2 rekat okuydun, 3 rekat okuydun. Sen ahir rekatını okuymakan gün battı. İkindi namazın hakkında sen namazın doğru oluyor deyip durdun. Düştük mü? Ama erti namaz okuyup duqan, sen amana şu daqiqalar, saniyeler bildi takriben. Günün mal hasan doğuyalın. Ama 6'dan 20 dakika şu gün doğuya değiller. Sen demet yakın işte 6'dan 18 dakika sen namaz duruyorsun. Muşakkatsa izin neme vuracak? Güne vuracak. Ya sen düzde namaz okuyup durup durdun. Gün doğmadın muhadip. Vakti ben Allahu Ekber deyip durunsa kaptanla bir namaz dukan hem de gün vurun hadiye. Sen demet işte namaz hasp oluyor. Toramın tövbe sıfarından başa kadahından mı oluyor? Şimdi böyle bir şey vurun. İkindi namaz okuyup dukan gün matayın namazın naqıslık bilen eda bolupdyr. Öyle qada etmeklik gerek yok. Ama erti namazda eger sen namaz okuyup duran gün noğum bolsa, ya okuyup durun daýyga näçe okuyan bilýän, soran bar izarlayan şu daýyda gün noğupdyr. Bir daqan arasynda oýnaýan bir gapdyryň, o gapdyr gün noğuyan bilen dogmaýan arasynda peşde namazy
öwürleme bolýar musulman doganam. Hop, 18-nji gurun näme? 18-nji gurun diýipdir. Eger wagty zawalda namazy eýden dahil gerdi. Aýt namazy gije goýupdyrlar. Ular bagışlar getdir, fermandar getdir, ýemurdar getdir. Kan adyny gurun bertir getdir. Ha, ortaň öýlen saat 10-dan 10-da 10-5-da waka şu kışın tamam fark etýär-de. Gün ortaň agyp öýlen wagty girakdy. Ştada näme bolýar? Aýt namaz, eger şo wagtda okyp durýan gün agsa näme bolýar? Ştada namaz fasit bolýar. Aýt namaz dogry bolýar şoňda. Eger wagty asrdan namaz jymy dahil gerdi. Bu da näme etdi bilýärmi? Zymany gije goýdylar. Gidiberipdirler ortaň. O ikindi wagty giripdir. Ta näme zamana basada fasit bolýar. Näme okyma bolýar? Öyle okyma bolýar şoň ýerde. 20-nji näme? Eger bir adam teyemmüm edip namaz okypdy, o birden näme boldy? Suw aňyrdan darlap motorly geldi. Aý men suw getirdim ha diýdi. Ya hemana be her surat suw istifade etmekdige magdur bolupdyr. Bedre ýokmuşdyk, bulat ýokmuşdyk. Ulada suw istemal etmekdige, suw istifade etmekdige, suwdan peýdalanmaklygy indi näme etdi bilýärmi? Bir ýol tapyldy, şo suratyny okyp duran namaz näme bolýar? Şoň batyl bolýar ýani. Şo suratyna teyemmüm de şeýle, teyemmüm de şo suratyna batyl bolýar. Teyemmüm etdir namaz okuyjak, ondan buradan suw gelýär, suw ýagdaý tapýaryn şo suratyna näme etýär? Batyl bolýar hem teyemmüm. 20-nji näme? Eger dipde wagty namaz gozar, eger wuzu namaz gozar, ba amele we ya be gayri amele şikast. Sen namaz okyp durdun, bilip näme etýärdiň bilýärmi? İçinden bir ýel çykarýar. Bilip bir ýel çykarýar. Şo suratyna hata bolýar, şonu näme dedi? Derdim fadylda. Derdim fadylda näme bolýar? Namaz bolýar. Bildiň öz işiň bilen boldy. Bu bolýar ya, birde burnun gaňy, sen onu ihtiýaryň ýok onda bilýärmi? Burnun gaňa. Şo suratyna näme etýärdiň? Sen öten şam gurun da öwrük barda dehak bilýärdiň. Gelýär şun ketlemenjek, ýa-da namazyň ýygyny okuydan bolýar. Ýani ýene öwrläp okuymaklyk şeýtmeklik goýany. 20-nji näme? Eger bir adam Allahu ekber manaqymy awwalky hamzady bada, şon çekdi. Näme diýär? Allahu ekber diýär. Näme diýdi bolýar? Ya Hudaý olakamy diýip aýtdy bolýar bu manada. Düşänmi? Mana tadan Allahu ekber diýär näme bolýar? Ya Hudaý olakamy diýip aýtdy bolýar. Düşdükmi? Şo suratyna şol mana ütgänli derekli, ştada namaz näme bolýar? Batyl bolýar. Eger azrul musaf Qur'an bir adam bazen hem görýärdiň başga kim mezheplerde Qur'any elden okuýandyrlar. Şo Hanefi mezhepde şol dogry däl. Bir adam Qur'any elden okuýda, ol namaz batyl bolýar, namaz dogry däl. 24-nji näme? Eger rukn erkan namazda hada hap edakar. Bir wagtda derýa gidip gelipdir, ulata rananda bolup da maşyn türüp ýada gelipdir. Odan bilemet ya namazyň içine ýatyp galýar. Namazyň içinde bir rukny okuň içine eda edipdir. Ondan sonra oýanypdyr. Yamaşşadan şonu öwrläp etmede, öwrläp etende muşkul ýok, ahyrda secde etmek bolýar. Hamany wada secde gidipdir bilýär. Yamaşşadan gelipdir jaýyna. Ýene de onsa bir ýadyna düşdi. Men secdemi näme etdim? Kullun okudy etdim. Yamaşşadan ilk secdeni ýerine ýetirdi. Ahyrda näme bolacak? Ýani secde etmek bolacak. Şo suratyny bilse ödüni, onda näme bolýar? Şo suratyna ol namaz dogry bolacak, hem dogry bolacak ýa. Ýöne gawsyna bilýär. Peygamber Hudaýsam mübarek sözi bar. Bir adam her ukty gelse diýipdir, ýatsyn diýipdir. Kağıtla bolýar, ýadak gelýär. Aslında yaragyň ýok. Namaz okuýdan sen şu bar, aslında beter haraplajak, okuýyn bir gözüň açyk, bir gözüň ýumyk. Şeýle bir ýagdaýda adam Peygamber aýtdyr, oklaň diýipdir, ýatyň diýipdir, soňra turdan okuýyn diýipdir. Mabada Hudaýa tewam diýipdir. Namazyň sen näme diýenim boldy? Okuýun sunnahy, Hudaýa tewam da tewam boldy. Adam şu daýdan şoňa habardar bolmak. Gawsyna näme her gaty okuýup ýanmada şo suratyna namazyna ýatakan 2 saat ýatyp, kalimat okuýun alyp da soram turup da namaz okumak gerek. Allah tebaraka ve tawfik bersin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.